Etnik özbeklerin kowçum bolup ýaşaýan sebitleri bolan Daşowut we Lewap vilayatlarynyň goňşy Özbegistana hemişelik göçýän maşgalalar köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ila taratyna köpçülikleýin häsiýete eýe bolýan emigrasiýa meýilleriniň ýygyny çalýar. Häkimliklerden raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň döwlet edaralaryndan we migrasiýa edaralaryndan resmi nama toplayan adamlaryň aglabasy ýurtdan hemişelik göçüp gitmek üçin zerur bolan resmi namalary toplayan adamlar diýip ýagdaýdan habarly bir ýerli çeşme anonimlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Daşowut we Lewap vilayatlaryna kowçum bolup ýaşaýan etnik özbekleriň arasynda Özbegistana maşgala bolup göçüp gitmeklik meýilleri käbir etraplarda köpçülikleýin häsiýete eýe boldy diýip ýerli çeşme aýdýar. Ýerli synçylara görä Türkmenistana dowam edýän durmuş ykdysady kynçylyklary, diýdim zor siýasat ila tarasyny, hususan milli arlyklaryň arasyna emigrasiýa meýillerini güýçlendirýär. Aýry-aýry çeşmeler habarçylarymyz bilen gurrun döşlükde ýurtda soňky ýyllarda depini güýçlendirilen türkmenleşdirme siýasatynyň milli arlyklaryň hukuklaryny çäklendirendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy bu sebitleri geçirilýän toý çärelerine hatda özbek aýdymlarynyň hem gadagyn edilýändigini habar berýär. Dekabr aýyna geçirilen uwuşdan tutma ýazywynyň netijeleri ýurtda ýaşaýan etnik arlyklar boýunça statistiki sanlary aýan etmedi. Özbegistanyň statistika agentliginiň oktýabryň aýagyna çap eden sanlaryna görä, diňe şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlary aralygynda 2700 çemeti Türkmenistany Özbegistana hemişelik göçüp bardy. 9 aýyň dowamyny jemi 168.700 daşary ýurt raýaty bu ýurda göçüp barypdyr. Degişi döwürde 181.100 Özbegistanly daşary ýurt döwletlerine emigrasiýa çykypdyr. Statistika sanlaryna görä ýanwar-sentýabr aralygynda 360 töwereg Özbegistany Türkmenistana göçüp bardy. Türkmenistanyň Özbegistana emigrasiýa çykýan raýatlar Özbegistanyň esasan Türkmenistan bilen serhet ýakada ýerleşýän Xarezm we Buhara vilayatlaryna göçüp barýarlar. Türkmenistanyň kronikasyny geçiren Lewap vilayatynyň Kerki we Dostluk şäherlerinden şeýlede Amederýa we Kerkit şäherlerinden goňşy ýurda hemişelik göçüş meýilleriniň aýratyn göze ilýändigini habar berýär.